Salam. Atabatan TV YouTube kanalının Atabatan haberler gepleşigimizin hormatly tamaşaçylary. Mehriban tamaşaçylarymyz, Russiýanyň hökümeti Türkmenistanyň raýatlary üçin öňümüzdäki okuw ýyly üçin orta hünär we ýokary bilim edaralaryna 250 fan budjetli orun mümkinçiligi berýär. Bu görkeziji geçen ýyllaky derejede saklanyp galyndy. Bu barada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky elçihanasynyň birinji katibi Yulia Zayseva TASS habar gullugyna habar berdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, size şu ýerde bir zady ýatlydyk geçmek dileýär. Eger siz video habarlarmy we bir-birinden gyzykly we täsirli gepleşiklerimi we kinolarmy we seriallarmy we YouTube'a girmeden tamaşa edesiňiz gelýän bolsa, onu atavatantv.com saytyndan tamaşa edip bilersiňiz. Bu täze platforma size Atabatan TV YouTube kanalyna ähli videolary anfatlyk bilen tamaşa etmäge mümkinçilik berer. Mehriban ýaşlar, geliňini bolsa habarmy we dowam edelim. Türkmenistanda Russiýa Federasiýasynyň orta hünär, ýokary bilim we ýokary bilim edaralaryna goşmaça hünär bilimi üçin okuw maksatnamalaryna 250 orun bölünip berildi. Bilimin lukmançylyk we dördüjülik uğruna aýratyn üns berilýär. Üstümizdäki ýylda bu uğurlara täzesi goşuldy. Ol hem Russiýa Federasiýasynyň Ulaq Ministrligiň uğru boýunça göz öňüne tutulýar diýip Yulia Zayseva belledi. Türkmen taliplarının bu orun boýunça bilim almagy Russiýa Federasiýasynyň budjetiniň hasabyna amala aşyrylýar. Hormatly ýaşlar, ýüz tutmak üçin aşakda görkezlen salgydan peýdalanmak bolar. Hasaby durmak işleri 2023-nji ýylyň 20 fevralyna çenli dowam edýär. Mehriban muşdaklarymyz, eger de siziň araňyzda daşary ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu resmi namalaryň terjimesi üçin Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Onun salgysy Aytakow ýübileyni A blok 401 habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Atabatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatantürkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atabatan TV YouTube kanalyny ýerlemagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň inniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.